Şöhrata beklenýär yıllar arkada, gadamlarma şanly bedew badymda, toýlara beklenýär günler arkada. İşler romaç bolsun ak ýollar size, kalbymyz şatlykdan boýsunçdan doly. Türkmenistan parahatçylygyň we anançlygyň watany. Şanly ýyl bolup, baht bolup geldin ýene, döwletli, döwranly, ajyp döwremi. Mehriban gahrman arkadagymyz, uzak bolsun ömrüňiz. Goý dünýä asuda abadan bolsun, älim içre altyn ýoluň arkada, parahatlyk ýörelgen dowam bolsun, götürülsün şöhrat şanyň arkada. İşler romaç bolsun ak ýollar size, kalbymyz şatlykdan boýsunçdan doly. Türkmenistan parahatçylygyň we